Geçse-de 40 gyşym hem 40 baharym, Garrap barýanlygyma gelmez gaharym. Şeýle halypalar bilen içen mahalym, Özümi çagajyk duýýan dogrusy. Tost berseler goşguly söz açýan, Baş söýgini ýatlap azajyk göçýän, Ýöne oňa derek köpräk içýän, Köpräk garbanýan iýýän dogrusy. Iýýänim kilkadyr ýa-da kolbasa, Keýpim ýok ortada şolar bolmasa. Adam her zat etjegini ölmese, Käte winodanam doýýan dogrusy. Nädeýin agalar men ýalan sözläp, Birem tapmaz ýaly agtaryp gözläp, Çüýşedeş dostlarymyň aragyny gizläp, Özüme ertirlik goýýan dogrusy. Agzym bilen des-deň işledýän dili, Wazzyk-wuzzyk edip oýnadýan dili, Şu goşgynyň yzyna agalar ýazaýmaly weli çüýşe boşapdyr eýýäm dogrusy. Arak, arak,